Beýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleýijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşigimiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sany daşary ýurtlarda okaýan ýa-da işleýän türkmenistanylaryň meselelerini gönükdirýär. Onuň dowamyny hususan Türkiýede ýaşaýan türkmenistanyň migrantlaryň ýaşaýyş durmuş şertleri barada söhbetleşikler geçirilýär. 3-nji ýylda Azatlyk Radiosyna türkmenistanylaryň ýurtdan gitmek we dolanmazlyk islegleri artýar söz başyly habar çap boldy. Bu hepdäniň dowamyny dinleýijiler tarapyndan iň köp dinlenen makala boldy. Onu Türkmenistana dolanmak islemeýän daşary ýurtlardaky türkmenistanylaryň sanynyň barha artýanlygy habar berildi. Bu maglumatyň fonuny dünýä türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny Türkiýede ýaşaýan türkmenleriň wekilleri bilen bu tema boýunça gurrundaşlyk geçirildi. Dünýä türkmenleri gepleşigi daşary ýurtlarda hususan Türkiýede ýaşaýan türkmenistanyň migrantlar barada bu ýurtdaky türkmenistanylaryň wekilleri bilen gurrundaşlyk geçirdi. Gepleşigimiziň ilkinji mehmany Türkiýede uzak möhletde esasy ýaşaýan türkmenistanyň Mehri Jemal. Ol Türkiýede doktorantura okuýar, şol bir wagtyň özüne işleýär. Gepleşigimize hoş gördük Mehri Jemal. Hoş gördüm, salam. Biz Mehri Jemal bilen Türkiýe iş ýa-da oku üçin barýan türkmenistanly gelin gyzlar, olaryň saýlap alýan durmuş ýollary, olaryň türkmen jemgyýetine ýetirýän ýa-da ýetirmekleri mümkin täsirleri barada gurrun edýäris. Mehri Jemal, ilk bilen şeýle sorag beresiň gelýär. Türkmenistanyň gelip Türkiýedäki durmuşa öwrenşmek kyn boldumy? Türk halky sizi näýle garşy aldy? İlk bilen Türkmenistanyň bäri gelenimize hem ekşesi nireler toranny Türkmen diýenimize Türk halky gaty gowy gyzgyn garşylaýarlar. Sizem onda bir bir-birimiz Türkmen Türk doğan bir diýip gaty gowy garşylaýarlar Türk halky. Ondan başga da bärde ýaşaýyş durmuşuna da gaty aňsat. İlk bilen däpde sorularymyzam biraz meňzeşdirdik. Naharlarymyz bolsun. Türkmen we Türk dilen gaty bir üýtgeş bir-birinden kän bir tapawut bolan diller däl, dil boýunça garasagam. Ondan başga da köp zatlary bilen bir-birine meňzeş kän bir türkmenistanlar bärde daşary ýurda gelen ýaly kän bir duýmaýa. Türkiýe Günwatar bilen Günnogor medeniýetiniň çatyrygyna ýerleşýär. O ýerde dünýä garaýyş taýdan, gymmatlyklary taýdan Günwatar durmuş stilini özüne siňdirip oňa umtylýan adamlara şol sany Günnogoryň edim gylymyna berk bagly halklara duş ýasa bolýar Mehri Jemal. Türkiýe barýan türkmenistanlyk ýerlileriň durmuş ýoly, ykbaly urumlary barada siziň şahsy gözlegleriňizde esaslanyp gurrun etsek, Türkiýe barýan türkmen gelin gyzlary köplenç halatda Türkiýanyň haýsy tarapyny özüne çekiji hasaplaýar? Esasen men görüşüm boýunça hem kişi has Günnotar tarapyny has isleýärler. Ýöne uniwersitede gelýärler, ýaşlar. Onda egzamine girip haýsy nirde, haýsy şäherdäki uniwersitede gazansa, şu esasen şol şäherdäki nähili Günnogorda bolsa Günnogor däpde sorumy diýeň, garaýşyna has ýatkyn bolýar. Günnotarda bolsa has Günnotardaky ýaşaýyş durmuşa hasem ýatkyn uýgunlaşýar diýen ýaly bolýar köplenç. Türkiýe baryp Türkiýede umuman daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanylaryň häzirki wagtlarda şu ýerlerde Türkmenistana dolanmaga kän isleg bildirmeýänligi barada maglumatlar bar. Türkiýede ýaşaýan türkmenistanylar barada gurrun etsek, esasan okuyan talipler barada gurrun etsek, siziň duşýan talipleriňiziň hataryna şu mesele gozgolan ýagdaýyna Türkmenistana dolanmak islemeýänligini açaçan gurrun edýän taliplere duş gelýäňizmi? Munyň sebebi nämeler bolup biler? Hawa, men mysal üçin öz işlehem doktorantura etýän ýerimde, men bile işleşen ýerimde ikisi türkmen işleşme. Olaň ikisem men käwat gepatylýar, utoran soň Türkmenistana gitjekmi diýip soralarna ikisem şu watlykda gitjekkä entek bärde Türkiýede işläýin, biraz Türkmenistanyň ýagdaýy biraz gowlaşsa ýa-da biraz wagt bärde bir pul gazanaýyn, soň Türkmenistana belki giderim. Haýsy başlam Mehri Jemal, haýsy ýagdaýy gowlaşsa? Şu wagtda syýasy ýagdaýym diýeň, ol gowlaşsa biraz iş mümkinçiligi köpräjik bolan wagtlary
Şu wagtlarda hani belki giderin diýip aýdýarlar, gürünleşýärler. Türkiýede ýaşaýan türkmenistanyly gelin gyzlar, siziň pikiriňizçe köpçülikleýin esasda ýygyna türkmenistana dolanyp barsalar, olaryň täsiri bilen türkmen jemgyýetine nähili ýetgeşmeleri ýa-da özgörüşleri garaşýarsyňyz umumyň şeýle täsiri bolup bilermi? Sebäbi islenlik jemgyýetde gelin gyzlaryň jemgyýetdäki oýnaýan rolu ören wajyp bolup durýar. Şu ýagdaýy gödegine getirilerine siz nähili jogap berip bilersiňiz şu soraga? Elbetde täsiri gowy bolar ýöne hani täsir bolar diýip umyd etýän has dogrusu ýöne şu wagtky ýagdaýda bilemem hani täsiri bolup bilermi? Belki hani diýen hani şu wagt umyd etýän men bärde doktorantura etýän stomatologiýa ugurdan işleýän iň awyndan Amerikalarymyzda Türkmenistanyna belki bärdäk beceriş usullaryny öwrenip iň awyndan öz ugrumdan dawal owy netijeler bolarmy diýip umyd etýän. Dünya türkmenleri Türkmenistany migrantlaryň daşary ýurtlardaky ýaşaýyş durmuş şertleri, olaryň meseleleri barada gepleşikler taýýarlamaga dowam edýär. Türkiýe türkmenistanylaryň köpçülikleýin barýan ýurtlarynyň başyny çekýär hem Türkiýedäki türkmenistanylar nähili şertlerde ýaşaýar, olaryň Türkiýe gelmekleriniň aňyrsyna ýatan esasy sebäpler näme? Olar ýurda dolanmak isleýärlermi? Näme üçin isleýärler ýa-da näme üçin islemeýärler? Biz bu soralaryň jogaby bilen gyzyklanyp Türkiýedäki türkmenleriň wekillerinden Cuma Sapary gepleşigimizde çağırdyk. Cuma Sapar, Dünya Türkmenlerine hoş geldiniz. Sağ olun canım, sağ olsun, hoş bulduk. Şeýle maglumatlar var. Türkmenistan barada garaşsyz habarlar çap edýän çeşmelerde häzirki wagtda daşary ýurtlarda okuyan ýa-da işleýän türkmenistanlaryň ýurda dolanmak islemeýänligi barada maglumatlar var. Siz Türkiýede ýaşaýan türkmenleriň bir wekili hökmünde munyň şeýledigine güwe geçýän wakalary tasdiklap bermisiňiz? Hazır Türkmenistan döwletimizden, ata watanymızdan çykyp gelen türkmenleriň sany köp. Anasan soğukan hakikattan köpelip gitti bular. Hazır Türkmenistan ata vatanımız kaçan kutulup durum tutulup kalan zamanı doğru gelip kaldık. İnansak da şu momenta şagdaýlar juda köp boldu. Meniň hem ýaşaýan şu Türkiýede, aýratynda da şu İstanbul şäherinde juda kan türkmenleriň iş gözläp, ondan daşary ýerlerde ýaşaýyş propiska aljak, ýa onlara şeýle pasport almak üçin ýollarda gezip berelen juda gözüm köp görüpdiler. Indi şu ýurda dolanmak islemeýänligi barada, ýagny şeýle wakalary siz tasdiklap bermisiňiz? Ýagny siziň duşan ýa-da gepleşen oturan türkmenistanylaryň arasynda şeýle maglumat barmy? Ýagny Türkiýedäki türkmenistanlylar esasan näme sebäpden ýurda dolanmakdan saklanýar ýa-da gitmäge aýaklary çekmeýär? Ýa şeýle ýagdaý barmy? Şurada gepleşen Türkmenlerimin %99'u şu ova gidecekler. Türkmenistanımızda kıyın ýagdaýlar üstüne de produkta tarafları, un zat kımmat, hem gün görmek juda kıyın. Ondan başka devletimizin adalatsızlığından yanıp gören Türkmenler juda kan. Şöyle görüyoruz, gitsek gelebilmeyiz, gelsek gidebilmeyiz diye juda yanıp gören Türkmenlerden her günü 15 tane duşyan hem gepleşen hem mesela gönüllük aydıp sabır edin inşallah gowy bolar demekden başga sözümüz ýok. Şu adalatsızlyk diýdiňizde şoňa açyk misallar berip bermisiňiz? Esasan näme barada gurrun edilýär? Adalatsızlyk ýerine nämeler misal getirilýär? Birinci osurda şu adalatsızlyk diýip yerli hökümetimizden biraz halkymız öýkelep, çünkü barsak owa barsak bir ýönekeýje uçaskowy bolýar, ýa-da milize bolýar, ýa başga hakimler bolýar, halkyň derdine kulak tutmaýar. Barzan kapyda kabul etmeýär. Ondan başga meselelerden hem şu owadaky hökümetten yanan hemmeleri. Şu arada gurrun etsek Cuma Sapar. Türkmenistanyň migrantlar nähili ýagdaýlarda ýa-da Türkmenistana dolanmaga mejbur bolýarlar? Şeýle ýagdaýlar barmy? Mysal üçin ýa-da garan dogan garandaşlary toy märeke beren, bilşimiz ýaly türkmen medeniýetinde toy märeke ýa köpçülik bilen edilýän şäherler ören möhüm hasaplanýar. Ýa-da olmasa Hudaý saklasyn ýa-da garan dogan garandaşlarynyň arasynda ölümçülik bolany. Şeýle ýagdaýlarda türkmen medeniýetini ören wajyp möhüm wakalarda ýa-da dolanýarlarmy? Ýagny şu ýagdaýlar nähili bolýar? Gaty dogry gurrun etdiniz. Çünkü şunyň özünde de hem eşitdim. Owaýdan türkmenler ilajy bolsa gitmezlige hereket edýärler. Ýöne türkmençilik ýa toy sadaka märeke bolsa ýa-da dolanmak mejburiýetine galýar. Ana şunyň özünde bir tane dostumyz gördük. Türkmenistanda bir dogany kardeşi gaýtyş boldy, dünýeden gitdi. Şoňa gitmek mejburiýetinde galyp izine gitdi. Gidende de bir göňsüz bolup, ondan bundan qarz alyp gelen ekeni, ize gidende de qarz alyp, kym boldy. Oglanlardan 5-6 manat pul manat ýygnap şeýdip gitdi owa. Şu ýagdaýlardan biri şu bolsa, ikinçisi toy märeke bolsa, şoňa ýagdaýda aňyrdan sroşna telefon gelse, gelin gelmeseňiz bolmaýar diýse, şonda gidip durlar adamlar. Ya olmasa bärde de iş veren migrantlarımız ya helak bolsa, ya olmasa bir
sluçaylar bolup ölse ya olmasa bir kesel bolsa şonu alıp giderler ýany bilen. Onu dokument, pasport ya da şu meňdeş bürokratiki hagyz işler ýüze çykanda türkmenler nähil çykalga tapýar. Türkmenistanyň Türkiýedäki ilçhanasy bar ýa-da konsulhanasy. Olar raýatlaryň bu meseleler bilen bagly kömek edýärmi raýatlara? Yok, inansak da Türkmenistan'daki şu ilçhanamız, şuradaki yaşayan Türkmenler bilen bir biz isleýäs, ara gatnaşykda bolsa bir elinden geldik. Elbette elinden hem gelýär kömek etse biz hem mes bolardyk. Ýöne inansak da Türkmenistan'ın ilçhanasından hiç geli gep seda hiç geli kömek ýok. Ýöne tejrübe bir şey spravkany aljak bolsalar da oglanlar bir heftelä, bir aýdan ber gatnap ýörerler bana. Gözümüz bilen görtüs, bilipdus. Telefon etse de telefonuna jogap bermeýärler. Ya olmasa da başga päsgelçilikler berip dım kynapdy. Başga döwletleriň ki bolsa da hiç başga döwletleriň raýatlary emin erken aly. Ýöne şu bizim Türkmenistanyň ilçhanalary şu meňdeş ýagdaýlar dım köp, gaty köp duş. Sözümüzün soňuna şeýle urrun etsek Juma Sapar. Türkiýede ýaşaýan türkmenistanlaryň sany barada urrun etsek. Köp aýdylýar-da habarlarda, maglumatlarda Türkiýedäki türkmenistanlaryň sanynyň juda köpdigi habar berilýär. Siz munyň şeýle diýeni görkezýän öz duş gelen anyk wakalaryňyz barada mysal getirip gurrun berip bilermisiniz? İstanbul'un Aksaray diýeni ýeri bar, Aksaray diýilýär. Şo ýerine ikinji ady Türkmenistanyň 6-njy welaýaty diýip aýdýarlar. Şo ýerde türkmenleriň sany juda gatykan. Öz Türkmenistanymyzdan gelýärleriň şo ýerde ýaşaýan adamlaryň gurrunyny dinlesek, bir Aksaraýyň özünde 1 milyondan köp türkmenler ýaşaýar diýär. Istikamat edýär şo ýerde diýär. Hemen köçelerde de, iş yerlerde de doğulu Türkmenler köpölüp gitdi. Häzirine günde hem 2-3 adam telefon edýär ki iş wamy dip iş gözläp iş hem tapanaklar. Ondan bana köçelerde gezip ýörler, işlerde hemme ýere häzir bizim Türkmenistanyň türkmenleri hemme ýerde gezip ýörler. İş hem tapanak, iş taparlaryň hem aýlygy az, şonda ýagdaýlar hakykatdan köp. 1 milyon ýa san getirdiňiz. Şunu nireden aldyňyz? Şu fakt barmy? Nähildir bir statistik maglumatda barmy? Türkiýedäki hasabatlarda geçýän şeýle ýagdaý. Ya il arasyndaky gurrunlarda barmy? Ýok, bu il arasyndaky gurrunlardan däl. Çünki bizim oglanlar özümizden bizim tanadyk şeýerde adwokatlar, zatlar bar, türkmenleriň dokument işlerini dogrular berýärler. Şolar bilen gepleşik bolanlar ya sorasam hakykatdan bu milyondan hem köp ekelligini İstanbul şäheriniň özünde milyondan hem köp ekelligini hakynda ma habar berdi. Ondan başga Antalya bolsun, Ankara bolsun, başga ýerlerdekiler goşsaň bar 1,5 milyon adama bar ýeti. Men İstanbulda gezsem özümiň milli taýham bilen gezýän, öz milli taýhamda gezýän, ýa bolmasa kışlarda zatlary telpek zatda gezýän, hemmesi salam berişip nes bolup siz berde ýaşaýaňyzmy? Ýok, menim oğlum nisem hemmeler salam alek alýar. Şoň özüni bilýär. Ondan başga da hem tanışlar bar, hem dokument işlerini dogrulan Türk adwokatlar ýa-da ýerli adamlar bar. Şolar bilen hem gepleşýäs. Bu ýerde juda gaty köpelip gitdi hakykatdan. Beýleki merkez azýarlar bilen deňeşdirmäge nähili esaslar bar. Deňeşdirip bolýarmy? Santaýdan. Santaýdan öň deňeşdirip bolmaýdy, azdy. Ýöne häzir Suriýelilerden soňra şu Türkmenistanlılar 2-nji derejä çykdylar bular. Suriýe gaçaklary bar ýa, Suriýeli gaçkyllardan soňra Türkmenistanyň türkmenleri 2-nji derejede. Ondan soňra Özbek bar, Awgan bar, hem ýene başga milletler bar. Suriýadakylar uruşdan açyk gelýär, Türkmenistanakylar nämeden açyk gelýär Juma Sapar? Bularyň köp bölegi uruş bolmasa da şu açlykdan gaçyk gelýär, adalatsızlykdan gaçyk gelýär. Türkiýede ýaşaýan türkmenistanly migrantlaryň arasyna çeper dörejilik bilen meşgullanýan höwesçiler hem bar. Gepleşigimizde YouTube sosial media ulgamyny jemgyýetçiligi açyk görnüşde paýlaşylan hemde Türkiýede işçilik bilen meşgul bolýan käbir türkmenleriň durmuşyny suratlandyrýan fetirler bilen tamamlaýarys. Çekip aýralygyň çyndan jepatyn gelip düşdük bilen bugün Türkiýe ýollaşyň kimligin duýup wepatyn tanadýa dostlaryň baryn Türkiýe. Ýüze seýlýän işden gelip şemalyn dilini bilmesen wagt derdiň galan gödegini getirip ýaryn jemalyn içine otalar gödel Türkiýe. Wagt geçen ok niçin tiz diýersiň, eskilerin tardan alyp berýärsiň, günni 3 wagtyna towga ýersiň, käkelep başladar gödel Türkiýe. Tiz arada ödüdügünde talarlar, işte bilen tinilinde kalarlar, çabuk diýip janyny alarlar, çabuk bilen Türkiýe öwer Türkiýe. Ýa ahlakly bolmadyn egri. Ýat ýurtda basardan bolmagyn ogry. Ýalňsam bolaýda solanky dogry. Çok güzel yapacağım diýdir ki. Halamly kadrly tüwlen bary. Sağalan küýdedip çekdirýär zary.
Ay yüreğime de düşüyor, yağış yağmary.